Täze 2026 ýylda ýüzüňizde ýylgyryş we ýüregiňizde söýgü egsilmesin. Ýakynlaryňyz bilen bagtly, agzybir we asuda täze ýyly garşy almaňyzy we bütün ýyly gözellik bilen geçirmeňizi arzu edýäris. Bosogada 2026 ýyl goý geljek ýylyň her bir güni bagtyýar pursatlary betlensin. Durmuş size elmi tama garaşylmadyk şatlykları bagyş etsin. Täze ýylyňyz elem goşuryň renkleri ýaly janly we owadan bolsun. Maşgalaňyz we ýakynlaryňyz bilen wagty bagtly we ýakymly geçirmeňizi arzu edýäris. Ay, gün we ýyldızlar ýaly arzularyňyz hemişe şöhle saçmagyny dowam etsin. Goý geljek täze ýylda kynçylyklaryňyz çäge derreti ýaly kiçi, bagtly günleriňiz bolsa, diňiz ýaly uly bolsun. Gözleriňizden diňe bagat göz ýaşlary aksyn. Geljek ýyl öýüňiziň kapsyny ilkinji bolup söýgü, üstünlik we bagat kaksyn. Her bir täze ýyl aslynda başymyza gonan bagat guşudur. Ondan islen köňül küýseglerimize gowuşmak özümize baglydyr. Täze ýyl arzularyňyz hasyl edýän ýyl bolsun. Täze ýylyňyz gutly, mübarek bolsun.